Ya Resulullah Allah ne edip görüp bolýar dip değerlerine adam yalak öňüne diýdine şaklak gelip howurjak nerede görmeli näde görmeli dip özünden gidip bayılanlar amma diýär sahabalar. Suudurga berip tüsirep Allah'ını görmeli mi? Nerede ol hani diýip oň imany joşup dur. O sahaba Allah'ını görmeli diýen onlar ol özüni ýitirýär. Edil öňüne gödöňe getirin Peygamberime de siz Allah'ını görüyorsunuz gelýärmi diýär. Sahabalar Peygamberimizin oňuna değerlerine adamlar ona çabalanyp näde görmeli hani olýyp değerlereşip barýardylar diýär de. O hadisi ýöne düşündirenler şeýle düşündirýär ýalar. Aklynda şeýle bolan. Onu Peygamberimiz aýdan Allah'ı görüyorsunuz gelýän bolsa, Allah bilen gürleşiyorsunuz gelýän bolsa, namaz okan ya Kur'an okan diýipdir. Onuň boranly diýip biz ýalar gaýdyp ho kellerine gelen wagtda ne bolar? Şu durun ýerini kıblaya urup durdular diýen namazy. Kimi Kur'an okap uratdy. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ine semi'na ve ata'na diýen müminler şular diýip görkezýär diýär. Eşitdik biz ve ata'na ve boyun bolluk. Allah ve Resulünden bir zat agdyndan çykdy, ol şo taýda amal edip uraýarlar. Şonuň üçin Allah Celle Celaluhu namazı kaza edecek olan ay borla şu işim dineyle akşamdan kazasını alayım diyecek olsan ya da ertir namazını veya başka namazları kaza ediyen olsan devamlı kelleğinde şunu verilen kaza etmeyecek olsanız ben şu namazımı geçersem Allah'ını bir yerde görmeklük fırsatını yitiriyene keneyim deyip kelleğinde şunu getirin.